Türkmenistanda adyk önümlerinin döwlet dukanlarynaky gytçylygynyň we hususiyetçilerdäki gymmatçylygynyň fonunda Aşgabatyň häkimetleri dekabr aýynda bellenilejek bayramçylyklaryň öňýanynda käbir haritlaryň ardançylygyny we bolçylygyny döretmäge çalyşýar. Şol bir wagtda subsidiýelenen adyk önümleriniň ilaty öz wagtynda paýlanmagy bilen bagly bökdönçlükler hem saklanýar. Paýtagtyň käbir etrapçylarynyň ýaşaýjylaryna noýabr aýynyň dowamında adyk paý bir ýerde hem paýlanmady. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçylary paýtagtdan habar berýärler. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä şu günler Aşgabatyň Gülistan bazarynda iç hoşu aýrylan doňdurulan tutuş towuk ilaty çäkli möçörde satylyp başlandy. Gaplanan towugyň 1 kilogramy 32 manat bahalanyp, ýaşaýjylar onuň agramyna görä pul töleýärler. Towuk etiniň 1 kilogramy hususy söwdada 50-60 manada barabardyr. Häkimetler bir tarapdan ilata ardan bahadan towuk hödürleýän mahaly beýleki tarapdan munyň ýany bilen 1 kilogram tüwini 15 manatdan satyn almaga mejbur edýär. Ilatyň boýnuna dakylýan bu tüwi hususiyetçilerde 10 manat bahalanýar. Alıcılar gaharlanýarlar, ýöne tüwini satyn almasaň towugy satmaýarlar. Dip efirde atlandyrylmasyzlygyna soran Aşgabatly ýaşaýjy 29-njy noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Mundan başga Aşgabatyň häkimetleri bir gutusy 45 manat bahalanýan Pepsi gazly içini satyga çykardy. Bir gutuda 12 sany Pepsi bolup, onuň her biri 3 manat 75 teňe düşýär. Onuň hususy söwdadaky bahasy 5 manada barabardyr. Alıcılar Pepsi'ni uly issew bilen satyn alýarlar. Dip Aşgabatly ýaşaýjy bellidi. Ýatlasak anlygyny habarçymyz paýtagtyň Gülistan bazarynda 1 kilogramy 35 manada barabar bolan etiň çäkli möçörde satylyp başlanandygyny hem habar beripdi. Şonda habarçymyz hususy söwda nokatlarynda 65-100 manat aralygynda bahalanýan eti satyn almak üçin ýüzlerçe adamyň ýer bilen bazar açylmanka nowaty durup başlaýandygyny aýtdy. Aşgabatyň bazarynda döredilen adyk ardançylygy we bolçylygy Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň halkara bitaraplyk güni, Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 26 ýyllygy we täze ýyl münasibetli bayramçylyk çärelerini ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek tawşyrmagynyň ideýanyna gabat geldi. Prezident Ministrler Kabinetiniň 16-njy noýabrdaky mejlisinde bular bilen bagly geçiriljek çäreleriň diňe paýtagtda däl eýsem ýurduň welaýatlarynda hem köp öwüşgünli ýatdan çykmajak çäre öwrülmelidigini aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň öňü sirasynda söwda nokatlarynda adyk haritlarynyň ardançylygyny we bolçylygyny ýoly goýmaga çalyşýar. Munyň netijesinde bazarlarda käbir haritlaryň adatdan daşary ardançylygy we bolçylygy wagtlaýyn döredilýär. Bu bolçylyk bayramçylygyň ideýany aradan aýrylýar. Türkmenistanda indi 5 ýyl çemet wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda adyk önümleriniň hususy söwda nokatlarynaky gymmatçylygy we döwlet dukanlarynaky gytçylygy her aý diýen ýaly ýitileşýär. Bu aralykda Aşgabatdaky beýleki bir habarçymyz käbir etrapçylaryň ýaşaýjylaryna noýabr aýynyň dowamında adyk paýynyň bir gedek hem paýlanmandygyny habar berýär. 11-nji etrapçydaky käbir Sultanda 4-nji dukany degisli köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylary noýabr aýynda bir gedekde adyk paýyny alyp bilmediler. Bu dukan indi köp wagt bäri gadyly adyk paýlamaýar. Ýaşaýjylar adyň näme üçin özlerini paýlanmaýandygy bilen gyzyklanyp dukana barýarlar. Ýöne satyjylar barın kime nire ýatsaňyz şoňa ýazyň, hatda prezidentiň ýazyň diýip olaryň ýüzüne alyp goýberýärler. Dip anonimlik şertine söhbetdeş olan yerli ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz şu ay ösümlük ýağının adyk paýynyň sanawyndan çykarlandygyny hem habar berýär. Onuň sözlerine görä dukan satyjylary 30-njy etrapçanyň ýaşaýjylaryna mundan beýlek ösümlük ýağının getirilmejekdigini duýdurdular. 2 tane tavuk buğdunu, 1 kilogram şekeri, 15 tane tavuk yumurtgasını 55 manada sattılar. Adyk paýlaryny getirenlerinde iste bolan ýaşaýjylara adyk paýyny bermeýärler. Bu ýaşaýjylar isten gelen soň özlerine desli dukanlara barsa, olara adyk paýynyň ýokdugyny aýdýarlar. Dip ýaşaýjy bellidi.